Enemiz Hazreti Aişa diýer, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men otoğumun deňesinden geçenne mydam otoğun agzyny teýýar bolup durýardım, geçip barýaqa maňa bir kelime bir gowzat aýt diýe, menne haýyrlanyrdım diýe. Gaýtaýdyn, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yol bolup geçip barýaqa ya başa enelemizin öýünden çykyp geçip barýaqa öýümüň deňesinden geçip barýarlygyny bilsem görünip durardym diýe Peygamberimize täm maňa bir mübarek kelime aýt diýer we şondan şu kelimeden istifade etýän, bäfitlenýän, haýyrlanýan diýe. Oňa bir gün görünip durdum, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam geçti, maňa hiç zat diýmedi diýe. Ino döşenme gün bolýar. Şimdi merizlan günün 2 gün önce. Oňa seşenme gün ertisi yolun uğruna durdum, maňa hiç zat diýmedi. Inni 3-nji gün ya 4-nji gün enemiz Hazreti Aişa diýer, inni şu halk gurundan çarşamba gün bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gelýän wagtyny bildim. Oňa bir öýde bir hyzmatkar gyz oglanmady diýe enemiz Hazreti Aişa. Şoňa aýtdym. Ay gyz oglan diýdim. Ay ýortup berenji gyz. Şu düşeji Allah gafyň agzyna okla, men şu taýda oturjak Peygamberimiziň ýolunyň uğruna diýdim diýe. Kellämde bir sargy bilen daňyp, enemiz Hazreti Aýşaň kellesi agyryp durmuş şomuga. Kellämde bir sargy bilen daňdym, bir ýalyk bir parça sargy bilen daňyp, şeýle kellem tutup oturdum diýe. Oňa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam geçip barýady. "Näme bolýar ey Aýşa?" diýdi. Faqultu ashtaki ra'si wa ra'sa. Oňa men aýtdym, kellem agyrýar, kellem diýdim. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem, "Bel ana wa ra'sa." Ey Aýşa, men kellem senkiden ne beter agyrýar, kellem diýipdir. Enemiz Hazreti Aýşa diýer, "Thumma madha falam yalbas illa yasiran hatta ji'a bih mahmulan fi kisa." Sallallahu taala aleyhi ve sellem. Deňemden geçip gitdi. Az wagt geçdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam merizläpdir diýip götürüp getirdiler diýer. Hem erti enemiz Hazreti Meymunat şoň öýünde bolupdyr. Kelle mübarek kelle agry öňküden de beter artypdyr. Mübarek kellesinde sargydan yglymış Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bir adam barıp elini mübarek kellesinin gatlaryna goýsa, şu sargy şu daňlygyň üstünden kızgın lawurdak gelýänmiş. Mübarek kellesini we bedenine kızdırma ýagdaý barmışdy. Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 13 gün galanda çarşamba gün mübarek kellen agyrýar diýip ölüm merizçiligini başlan ýagdaý. 13 gün mariz bolup başlaýar. Adam bedeninde ıza bolsa, merizçilik bolsa, ayağı agyrýar, diz agyrýar, bil agyrýar, ya içinde bir narahatçylyk bar, ya kellesi agyrýsa, öz içerisine ya düktöre, ya tebibe, ya gelýän soraýan adamlaryň arasynda mene şejilik narahatçylygym ma diýip aýtmagyň işgali ýokmuş. Oňa naşkurlyk mukadimellerle. Gör enemiz Hazreti Aýşany Peygamberimize men kellem agyrýar diýer. Ha kellem agyrsa aýtma, sabr etdi otur diýmendir. Belki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Bel ana wa ra'sa." Belki men kellem senkiden beter agyrýar, wagt kellem diýipdir. Türkmeniň bir aýdýan kefi we halis diniň aýdýan zady şu. O da Türkmen näme diýe? Bir Türkmen meriz hal bolsa, "Ay men näşkurlyk aýdamak" diýe. Ýöne diýe falan ýagdaý men üstüme düşüp ötýär diýe. Dogry diniň ijazat beren ýagdaý iş. Men alan misalyny aýtyp bereyim. Ay men näşkurlyk edemek diýe Hudaý Taala diýe. Şikayet edemek, zeyrenemek Allah'a diýe. Ýöne şejilik ýagdaýym şejilik ýynçylygyma ba diýe. Ya merizçilikden, ya algy bergiden, ya zindigisinde, ýaşaýyşynda ýynçylykdan bir zatlary birine aýtmak, "Hey sen aýtsaň derejaň adalar ha" diýip boljak diýerler. Sen sogabyň adalar ha diýip boljak diýer. Emme belli zat kim bir adam bidirek edip aýtsa, "Men başymdan şuna rahatçylyk sawulmady" bir zat diýip bidirek edip Allahyň kadaryna narizayet bolup, radi dayanak bolup, qahar bilen aýtsa o belli zat ol bidirektigi. Indi bir masal aýdylyň. Hazreti Ahmed ibn Hanbal ehli sünnetde 4 mezhep başyň biri. Fiqh Hanbalida İmam Ahmed ibn Hanbal marizmiş, düşükde yatanmış. Bir şolamanı var alim, bir tebib şonu soramanı vardır. Faqultu keyfe teciduke? Faqala ana bi'aynillahi azze ve celle. Ahmed ibn Hanbal'ı soramana vardım ve sordum.
Näjre halyň diýdim. Ahmed ibn Hanbal aýdypdyr, Allah'ın özü hadır nadır da diýipdir, bol ýa da diýipdir. Derdini aýtmandyr. Hudaý wada bolar diýipdir. Ohum bir tebip alim adam Ahmed ibn Hanbal'ın soňra yani ýanynyň turdum we Hazreti Bişir diýen ewliya adam, öz zamanyny weli adam, beýik insan o da mariz ýatyp düşükdi, onu soramana bardım diye. Faqultu keyfe tejiduka? Qala ahmadullah taala ileyka. Ejidu kaza, ejidu kaza. Onu ol beýik pir ewliya adam soramana baramda, näjre halyň diýdim. Onu ol ewliya adam aýtdy, Allah'a naşükür de, Allah'a şükür et diýen diýipdir. Ýöne men şu dertleme, şu narahatçylyklama ba diýipdir. Ine bir derdini aýdypdyr. Oňa bu alim tebip mundan sorapdyr. Sen men palan derdim ma diýip aýtýan, näşükürlük bolmaýarmy diýipdir. Ine şondan jogap eşitjek bolýar. Onda Hazreti Bişr aýdypdyr, an İbn Mes'ud radıyallahu anh, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "İza kana şükru qabla şekva, feleysa bişer." Ine ýank tebip alim adam merid ýatan Bişr hafiden sorapdyr, näjre halyň diýip, o da aýdypdyr, näşükür dälipdir, Allah'a şükür diýipdir, ýöne men şu derdime ba diýipdir. Ohum tebip aýdypdyr, sen şu dertleň aýtmak näşükürlük dämi diýipdir. O pir de aýdypdyr, ol ewliya adam da Resulullah aleyhisselam'dan mübarek hadis var diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, eger derdin aýtmakan Hudaýa şükür, men näşükür de, meňe derdim falan diýip aýtmak günäkärçilik däl diýip Peygamberiň sözü barahym diýipdir. On bir alim adam aýtdy, men ýanyndan turup ýene öňkü Ahmed ibn Hanbalyň ýanyna bardym diýe. Oňa baryp aýtdym diýe, Bişr hafyny soramana baramda Allah'a näşükür däl ýöne derdim ma diýdi. Şu arada da Peygamberimizden mübarek söz getirdi, hadis getirdi diýdim. Ahmed ibn Hanbal waq ola jedil adamsy diýdi. Ola hakyň ýedinni, amalyň ýedinni, ihlasyň ýedinni her kimden eşitselerdi. Men indi melek şeýtjek diýerin onda diýipdir. Indi melek her kim soramana barsa Allah'a men näşükür diýermiş. Ýöne aýdam adam bolsa men bir oňmaýan ýagdaýym aýagymda ýa diýdimde ýa bilimde diýip aýtýanmışda. Mene Türkmenine bir bolýan ýagdaýda merid hal bolsa, "Yo Hudaýa şükür halim gow, näşükür diýe ýöne falan ýerimde azaba, sawgat ba" diýip aýdylýan. Ine bila bir uly ders boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men kellam agriýa diýip aýtýanyň ulamalyň aýdýan dersi. İkinji ders biz zindagide erheleğin arasında, oğlanşoň arasında, enatan arasında terbiýet bermeli ýagdaýlardan. Öýlenirler we enatalar oğulgydy adamlar şol aýtjak gurrungy mäkan gowy düşünürler. Oda näme gurrun? Eger öýüň içinde, ola kan adamlar. Biz gyzlamyda, gelinlemide, oğullamyda terbiýet bermelidir. Eger öýüň içinde bir lenana, bir gelin bir ýerinden narahatçylyk ba bolsa, ýa kellesi agryýarmyş, ýa diş agryýarmyş, ýa hawasy ýokmuşda, erde soraýan näme bolýar saňa diýse. O belli de äri, onu tanıýar da, şoň bolup duruşundan hawasy ýokdugy belli. Tutuk hawasy. Yo maňa hiç zat bolanak diýip şonu aýtmasa günäkär bolýar da. Näme diýip aýtmaýar? Şonu aýtmaýar da. 2 gün, 3 gün, 4 gün ýa bir hefte soňra aýtýar, "Ay men diýişim agryýar" diýip. "Ay men kelläm agryýar" diýip. Tarafyň içini ýakyp eziyet berýär, zalim da şol adam. Bay pakir daşyndan aýlanýar, "Näme bolýar saňa aýt da" diýe. Yo maňa zat bolanak diýe belli Allah duýdy. Enemin Hazreti Aişa ve alime rahmet bolan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam wezde turandan aýtdyr, "Kelläm agryýar" diýipdir. Resulullah aleyhissalam aýtdy, "Men de kelläm agryýar" diýipdir. Aýdylýar da içeriň bolsa. Ýan gurrun geçdi. Dosyň gelse aýtsaň şikali ýok, soramany gelen adam aýtsaň şikali ýok. Soramany gelýän adam bir merizden edafa da sorameller, ol juda gurrun, ol öz başyna gurrun. Ýöne näşükürlük dämişdik da. Emma öýüň içindäki adamy hükmen aýtmaly. Delili näme aýtman goýýar. 2 gün ýetýär, 3 gün ýetýär, 5 gün ýetýär. Oğul ýa bir gyz. Ene diýdi, aýtdy wagtjan oğul näme bolýar saňa diýe. Yo maňa zat bolanak diýe. Belli bir zat ba aýtmaýar. Mydam narahat burulji weti öýüň goşesinde. Şu oturan adam derdi ba, özü de zalim da, günäkär şol. Birehme adam şol. Hudaýyň ýanyna ýakat tutulýar şol. Ol enesi, ol dädesi, o äri, o heleyi ýürüýän par ýaşyna bir zat bolýar, aýdan akda. Aýtda näme bolýar saňa diýe, aýtmaýar da. Ine men terbiýet bermeli öýde.
Öýüň içinde bir kelläň agrysa ya bir oňmaz ýagdaýyň bar bolsa, adamyňa aýt diýmeli. Sana ýüregi awyýan adama aýt diýmeli. Ya enataňa aýda bolmeli. Ya ine şejirik üçmüliklerde terbiýet edip aýdylmaly ýagdaý daşy. Bir neçe günden soňra ya aýtýa ya aýtmaýa, mundam içinde narahatçylyk galýada. Hatta şumal ilüniň içinde öýle bir dert daşy zindigiyle dargamadan çürüm. Oňam denana şeýden sen telafi etjek bolsam, erde şeýtýa ya mudam narahatçylyk bolýady. Bir hefte, iki hefte ya bir ay, iki ay soňra aýtýa, on gaýtam öňküden metre ýürün, wagt şu muga aýdaga da dik galýa. Oňam innişmahal ey jemaatla. Bir denana ya bir derdi narahatçylygy barda, näme diýip aýtmaýar şonu? Her müşkil bolsun ha. Delili näme aýtmaýar? İki delili we aýtmaýarlygyny. Amany bir denana ya da fark etmeýär. Narahatçylygy we kellesi agryýa ya başga bir müşkili we aýdasaň boljak öldi. Aýtmaýar, iki delil sebepli aýtmaýar. Bir aýtmaýarlygy bir öz ýandan şu kellesi agryýan ya diýişi agryýan öz ýandan özi hesap etýär, şäherimiň elinden zada geljek däl, ondan çyrim aýtmaýyn diýe. Ya şi denanamyň elinden zat geljek däl diýe, ondan çyrim aýdyp ýürmäýin diýe. Ine bir iştiba. Elinden zat gelmese de pikirin rahat etmeden çyrim aýtmaly bolar ahim. Gaýtaýdyn, şu äriň şu denanaň elinden zat geljekde, emme sen şerik zindigiň üýüň içinde ýaşap biren är bolansaň, heley bolansaň, enata bolansaň, elinden zat gelmese de şonu rahat etmeden çyrim aýdylmaly bolar. Din mürrüň şi. Allah'ın buyruğunun, Resulullah'ın buyruğunun etegindeki edep terbiyetlerdendir cemaatla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diye? Emir aleyhissalatu vesselam bi haddi şifari ve entwara min el-behaim. Ravah İbn Majah ve Beyhaqi. Peygamberimiz aýtdy, malyň damagyny çaljak bolsaň, bıçagyny malyň gözüniň ardyna kesgir etme, şoň içi ýanmasyn diye. Gabatda kesgir et diye. Şoň ýüregi ýanmasyn diye malyň. Şu ady näme şu ýagdaýyň? Allah'ın beraberine, Allah'ın mahluklarynyň beraberine edepli bolmak da, terbiyetli bolmak, giyin bolmak, hakylly bolmak, insaniyet ýüze çykarmak. Gaýtaýdyn, malyň damagyny çaljak bolsaň, bıçagyny kesgir edende, iýga çekende, daşa kakanda bıçagy, malyň gözüniň ardyna çekme, beýrekde çek diye. Malyň ýüregi agyrmasyn diye. Heýwany şeýdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam rahmet edip ummatyna ders aýdypdy. Erheliň arasynda näme bolmaly? Oğul giden atan arasında näjire bolmalygym. Rahm we rahmet ýürümeden çyryp. Elinden zat gelmeýär. Gelmese gelmen, tarafy rahat etmeli. Ýene bir aýtmaýarlyginiň delili, iki delili bar. Ya elinden zat gelmeýär diýen. İkilenji aýtmaýarlyginiň delili, aslan adam hesap edendak öz denanasyny ya ärini ya enatasyny. Bir ondan beter biderek ulugy nädir? Tekebbürli etýär adam. Erziş gaýly bolanak şoň ýüregi ýanýarlygini. İhtiram oyanak tarafa. Yani şu kellesi ağırıp duran adam, havası yok adam, hamana adam sayt da näme bolýar sana diýip ya denanasyn, aslında şu kifine ähmiýet beren hakda. Aýyrsana dik aýtdy. Allah'ın ýanyna gaty günahkar bolar. Tekebbürlik etmeliler. Çi denana bolsun, çi är bolsun, çi enata bolsun, çi oğul gyz bolsun. Bir dogry tekebbürlik Hudaýmyň söýýänlerdir. Allah'ın dinine en akılsız terin, sadaydın en akmak terin adam tekebbürlük etýän adamdır. Hususan özüniň içerisine. Näme diýip onu tahkir etmeli? Her hal nikah ba erşoň. Aqd ba nikah ba zenanasy şoň. İhtiram goýmaly. Enata ihtiram goýmaly. Oğul gyda ihtiram goýmaly, we dogullara da ihtiram goýmaly. Aýt näme bolýar diýse, şonu rahat etmeden şunu aýtyp goýbermeli. Tekebbürlik etmeliler. Ulamalyň biri aýdýar, Ra'aytu fi tawaf rajulan, bir adamy men Mekkede hajda kan bir adam gördüm diye. Kaç derman görüňler. Ola bitin türkmen nogullara, ondan soňra bitin ählim Jami-i beşeriyette ýaşap biren adamlaryň kulagyna barsaýdy da. Mana ders zindigiň ýollary ha bu görüňler. Ýaşaman görüňler. Nur görüňler bilen. Bir alimlaň meýra diýär, hajda kan bilen aýtýan görüňmi? 500 ýyl, 600 ýyl, 700 ýyl mundan ozal geçen görüň. Emma her zamanda ýürüp biren görüňlerden. Ay kadim görüň däl la. Näme diýip
Bir zat kanun bolsa ol kıyamata çeli yürüyüp duruyor. Son ol bir bernameyi ki Allah koyup dur onu. Onu yıkıp bolmaya. Çırağı Irak'ı izzet ber firuzet. Her an ki puf konet rişeş bes huzet. Hudayin yak koyan çırasını söndürecek adam öz gözgaşı yanar. Çırağı ki hak yandırdı koydu. Anikim püftü de sakkalı koydu. Hudayin yak koyan çırasını söndürecek adam öz gözgaşı yanar. Hit kalar. Hudayin de koyun bernamasının biri her kim tekebbürlü ve basım zelil oluyordu. İndi misalını ödyan. Bir büyük alimden miray diye men hacıdadım. Hacca giden adamlar dikkat edin. Hacıdadım diye. Kabe'nin taşından tavaf edip durduk diye. Ulu millet, ulu musulmanlar Kabe'nin taşından aylanıp durdu. Ama bir adam maddi özünün kudretine, şevketine dayanıp evinin 3 tane hadım koyup gelin adamları, evindeki adamları itikleştirip özünü yollaştırdardı diye. Hacıda bir adamı gördüm. Evinde 3 nefer adam durup biz de önküsüyle hacıda kalk Minaden daş atmanı cemeratı var yakak meni gözüm menen gördüm şu adamlar. Evinden çıkan hile erkek bunu tutup zıngiyadı. 5-6 nefer rahat geçsin deyip. Te daş atmanı var yanca. Huday o tekebbürlükten saklasın. O adamı gördüm. Evindeki adamları itikleştirip, yıkıştırıp şuna yol açıya diler. Emme zaman durmuyor, zamana ilanmıyor. Bülbüller hücum eden havalı bağlar. Bilbiller hücum eden havalı bağlar. Bilbil senden geçer, fagan evlenmez. Yağışlı, yağmurlu, ümürlü dağlar. Mahtumuli şan aytı. Yağışlı, yağmurlu, ümürlü dağlar. Siller senden gider, duman evlenmez. Hemişe yalpırlap durur mu kadimesin. Makam derstir, kepleyene ve eşdiyerlere. Yağışlı, yağmurlu, ümürlü dağlar. Oğdan dağlar. Siller senden gider, duman evlenmez. Madamlık durmuyor. Zaman evlendik, o adamı gördüm. ثم رأيته بعد ذلك بمدة على جسر بغداد على الذلة والانكسار على السؤال. Ol Kabe'de adamları itikledip duran adam Bagdad'ın köprüsünün üstünü adamların defelep duran adamsı olup dur. Orlanıp dur. Kara kırı olup yatıydı diye. Bagdad'ın köprüsü adamların bir şu zamanında has adamların bir sadece aysak bir buk görüp kıyafalıp bir ovadan şumal parklı yanık bir özünü qoğuryan adamdan barayan yermiş. Şolun içinde bir horlan defelenip yatanmış. Barayıp gözledim, bir tanışvör niye bir? Gördüm o hacıda Kabe'nin devrini adamları itikletip duran adam. Ne oldu sana dedim. Fakale li inni tekabbertu fi mevdi'in yetevâza'un nâsu fîh فابتلاني الله عز وجل بالذل في موضع يترفع الناس فيه. Onun aytti adamların pespel olmalı yerine adam hem yerde pespel olmalı ki ama o tayi hem Kabe var ve hem Müslümanları itiklemek ve itiklemesizlik yağdayı var. Yavaşça açıktan Türkmen malay maslahat diye adamların yağdayı bilen aylanıp durmalı yerde pespel olmalı yerde tekebbürlük ettim. İnne hay kıyaf almalı yerde özümü köközmeli yerde Allah beni yere soktu deyiptir. Qaytay deyin. Pespel olmalı yerde özüme ne mi kadiydim? Hay bir tadı ovadan olup gezmeli yerde Allah beni defeletip koydu deyiptir. Gelinin içeriğin görürünü. Erin beraberine, hileyinin beraberine, oğlun uşağı doğullarının ve beyliki Müslümanlarının doğullarının beraberine. Tekebbürlük edip, yankı görürün içeriğin görüründü da, ne mulyerliğin aytmani, mıdam öydü narahat da. Şu denanı ya şu ya şu oğlun ya qil. Mıdam narahat, öyün içindeki adamın ya hileyin, bağırın yak gezip, hiç aydan akta tekebbürlük edip. Ol aytmalı. Ol bir hükmen aydılmalı yağdı. Yeni aydın, enemiz Hazreti Ayşe'nin özü, ya Resulullah kellam ağır ya deyiptir. Resulullah aleyhissalatu, ehlimin rahmet, tamam peygamberlerin tacı. Vel ana ve ra'se, min kellam sen kellamdan meter ağır yer deyiptir. Eni pespelçilik şi. Eni zindigiyin yolu şi. Eni mana şi. Eni Müslümanlığın eşitmeli gururun şi.